Assalamu alaykum Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Dünyamyzyň şu günkü ýagdaýyna ýokary derejeli ösüşlere gelip ýetmegine nämeler täsir edendir? Elbetde bu sowala her kim her durul jogap berýär. Bir tarapdan jemgyýetiň ösmegine da şarky tebigat täsir edýär, emma tebigata da erkedýän adamlardyr. Elbetde gedilen bolmady bir maglumat. Ýöne adamdat köpçüliginiň hem ähli taraplaryň kämilleşmegine giňden ýardamyny ýetiren şeýle bir biziň aramyzdan milyonyň içinden çykýan ýekeje şahsiýetler bar. Olara biz hem elbetde meşhur adamlar ýa-da şahsiýetler diýip ad berýär. Şeýle beýik şahsiýetleriň esaslarynyň biri hem Nikola Tesla. Nikola Tesla'ny yer ýüzü meşhur fizik hem de beýik oýlap tapyjy hökmünde tanaýar. Mälim bolşýaly onuň eden açyşlary dünýäni düýp götür özgörtdi. Tesla ilkinji senagat rewolýusiýasyny döwrüniň esasy açyşlaryna hem de terjime halynyň ajaýyp faktlaryny öwrilen elektrik toguny, generatory, köp fazaly ulgamlary we ütkeýän togda işleýän enjamlary oýlap tapan alim hökmünde bütün dünýäde meşhurlyk kazandy. Tesla ýaýlamyň erkin energiýasynyň bardygyny ananýanlaryň bir hökmünde hem bellidir. Ol munyň hakykatdan bardygyny we ýaýlym tehnologiýalaryny ulanmagyň mümkinçiligini tasdiklaýan köp sanly barlaglary we synaglary geçirdi. Oňa başgaça häzirki zaman dünýäsini, ýagny biziň dünýämizi çaklan ekstrasens hem diýerler. Käbirler bolsa onu geni hasap etse, adamlaryň ýene bir topary oňa beýik fizik diýer. Nikola Tesla, ýagny kijijik Nikola 1856-njy ýylda häzirki Horwatiýanyň çäginde, ýagny şol wagtky Awstria-Wengriýa ibadatxanasynyň gullukçysynyň maşgalasynda dogulýar. Owa mektebini tamamlandan soň ol 3 ýyllyk gimnaziýany okuýar. Ýaşlyk ýyllaryny jüsünde doldurjak ilkinji pullaryny kazanmak maksady bilen 1870-nji ýylda ýokary derejeli hünär mektebine okuwa girýär. Teslanyň özüniň bellemegine görä, onuň oýlap tapylşynyň düýp özününde mergi keseli bilen kesellemegi durýar. Ýagny Nikola Teslanyň özü mergi keseli bilen keselleýär. Mergen belbetde çuma. Nädip beýle bollukka diýen sowal kelläňde gelýän bolsa gerek, dogry. Dogry. Emma çyndan hem alymyň mergi keseline uçurap 9 aýlap ölüm ýatsygyna, ölüm düşegine ýatmagy, şeýle-de onuň kakasynyň göwüllük bermegini hijesinde ýaş Nikolada durmuşa bolan hüwwesiň artmagy anyk faktdyr, ýagny bolup geçen wakadyr. Şunlukda ol kesellen gutulup yaraman yatan mahaly kakasynyň ýokary okuwda okutmak barada beren sözü bilen 1875-nji ýylda Graz Texniki ýokary okuw hünär mektebine okuwa girýär. Ol henüz 1-nji ýyl talip mahaly Gramyň maşyny öwrenilýärkä, ol hereketlendirjiniň hemişelik tokda işlemeginiň maşynyň işini päsgel berýänligi barada pikirini aýdýar. Mugallim enjamyň ütkeýän tokda asla işläp bilmejekligini tap, onu ýeti tanqidlapdyr. O ilkinji dören uçgullaryny öçürmäge çalışdy. Giving us at least the potential to waste energy. Mr. Tesla? There is too much friction. If you remove the commutators, the machine will run more efficiently. And how do we create a rotating field without the commutators? I don't know. 3-nji kursyna, ýagny 3-nji ýyllyk talip wagty ol köp pul harç edip, humarly oýunlara enni getip başlapdyr gynansakda. Ömrüniň bu döwrüni ýatlamak bilen Tesla kämahal kart oýunlarynyň özü üçin güýmenje däl, şowsuzluklardan gutulmak üçin gaçyp atalga bolarlygyny bellep geçýär. Soňra Praga Universitetine giren ýaş Nikola okuw 1-nji ýarym ýyllikdan soň taşlamak bilen Wengriýaga gitdi. Budapeştde göçüp barandan soň ol bu ýerde merkez telegrafyň taslamaçysy we inженери bolup işläp başlaýar. Ine şulam alymyň täze taslamalar baradaky pikirini oýarýar. Sebäbi bu ýerde islenlik görnüşli enjamlar arkaly öz ideýalaryny durmuşa geçirmäge dol mümkinçilik tapýar. Onuň ilkinji tejribesi şol mugallim bilen bolan jedelläki ütkeýän tokda işleýän elektrik hereketlendirjisi bolýar mehribanlar. Bu ýerde bary ýok 2 aýdan hem az wagtyň dowamynda Nikola bir fazaly hem de köp fazaly motorlary, şeýle-de onuň ady bilen baglanşykly bolan beýleki modifikasiýalary ýasaýar. Bu açyşlar arkaly ışıklandırıcı enjamlary, fabrika maşinlaryny hem de hojalyk enjamlaryny üçin edip, energiýany uzak aralyklara bermek mümkin bolupdyr. Nikola Tesla täze işinden bir näçe wagtdan soň çykyp, ol geljekki açyşlaryň maksady bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň New York şäherine barýar.
Novatdaky iş yerinde alym ýene de bir beýik şahsiýet, beýik oýlap tapjylaryň biri bolan Thomas Edison bilen tanışýar we şonuň Edison Machine Works kompaniýasyna kemişilik tokda işleyen elektrik hareketlendiricileri hem de generatorlar abatlayıcı bolup işlep başlaýar. So what do you do, Mr. Tesla? I am an inventor. Okay. And I can fix things. Is that right? Yes. I can fix anything. Ýöne alymyň ideýalary bilen Edison gator oňuşmansaň, jedelli meseleleriň üstünde işden çykmaly bolýar. O ýerden hem Tesla ilki Brown, soňra bolsa Westinghouse ýaly inženerler bilen iş talşýar. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna öz tejribehanasyny açýar. Ol bu ýerde adamzat durmuşyna uly täsir ýetirip biläjek uly özgörtmeleri amala aşyrýar. Tejribehanasy ýanyp odalsa-da, ol iş ýerine taslamалary gaýtadan ýekeme-ýeken täzeden işläp taýýarlap, ilma birgiden täzeçilikleri getirýär. Teslanyň ady bilen baglanşykly açyşlar dogrusyna durup geçer. Olardan iň esaslylary diýip şular bellek geçip bolar mehruallar. Has takygy adamzat taryhynyň beýik fizik alymy astronomik gödökçüliklerde teleskopun meňdeş usuly elektrik geçirşinde ýeri tolandyrmagy güýçlendiriji transformator, ýagtylygy saklap galmak we geçirmek, meýdançalar nazariýeti, ýani aýlanýan magnet meýdanyny, ütküdilýän togy, radio, rentgen şöhlelerini, geçiriş güýçlendiriji enjam, Nikola Teslanyň turbinasy, kölegöli fotografiýa, neon lampalar, Adams'ın hidroelektrik stansiýasynyň transformator bölümçe stansiýasy, teleavtomat, asenkron hareketlendiricisi, elektrodinamik induksion lampa, udag aralykdan dolandyrmak, elektrik suwasy gemisi, robototehnika, Tesla azon generatory, soğuk ot, simsiz aragatnaşyk we çeksiz erkin energiýa, lazer, plazma şary we başga da ýüzlerçe taslamалary durmuşa geçiren beýik alymdyr. Umuman aýdylanyna, onuň jemi 800 golay taslamasy bolupdyr diýilip maglumat çeşmelerine bellenip geçilýär. Ýa-ni tanap geçen açyşlarymyzdan bir zat aýratyn ünsüňiz çeken bolsa gerek. Olam elbetde simsiz aragatnaşyk. Bu näme? Bu diýiligi siziň häzirki wagtda video roliga tomuşa etmeňizde mümkinçilik berip duran internet ulgamyzyň taryhda ilkinji bolup Nikola Teslanyň ýoly goýan nusgasydyr mehruallar. Hakykatdan hem signallar arkaly adamlaryň gatnaşyklaryny simsiz aragatnaşyga öwürip, olaryň özara islenlik görnüşdäki maglumaty alys-çalys edip biljekdigi baradaky ilkinji ideýany hut Nikola Tesla öňe sürtdir. Bu we beýleki iň täsin ideýalar soňlugy bilen dünýä alymlar tarapyndan ösürilipdir we durmuşa geçirilipdir. Ýöne bellemeli zat ählisiniň başy, maýasy, ideýasy bir ýerde. Ýagny bir beýik adamyň beýnisinden çogup döräp çykypdyr mehruallar. Tesla barada gyzykly we täsin faktlaryna nazar aýlasak, onun ilkinji bolup elektrik awtologyň nähili ýörelgeler esasynda işläp biljekdigi, internet ogamyny döredip boljakdygy, emma oňa jemgyýetiň keni saýar dälligi, ölüm şöhleleri, rentgen etmek ýaly pikirlerini islenlik alymyň beýan etmegini eşitmek we görmek bolýar. Şol sebäpden mehruallar biziň size ilkinji nowatda Nikola Teslanyň suratyny şol videomyzyň başyna goýmamyz we döredijligini görüň bermegimiziň özüm şeýle beýik açyşlaryň, hatda häzir güllemizde hem iň ýürgüli hasap edilýän konsepsiýalaryň aglawatynyň esaslaryny ýoly goýan beýik alymyň beýiklik derejesini görkezmek